Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň Türkmenistanyň amatly maýy goýum ýagdaýyna döretmek boýunça başlanyşlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilgen. Paýtagtymyzda geçirilen Türkmenistanyň maýy goýum forumynyň giň wekilçilikli düzümi we onuň çäklaryna gazandan alalaşyklary munyň aýdyň suwtnamasydyr. Şunun bilen bir hatarda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň gatnaşmagyna hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarmyň ak pata bermek bilen Türkmenistanyň we Awganistanyň serhadine energetika uly kommunikasiýa desgalyň işe ýerdirmegi, düýbüniň tutulmagy münasibetli geçirilen dabaralar ýurdumyzyň hoşniýetli goňşuçylyk däplerine esaslanýan daşary siýasatynyň üstünlikleri beslenýäniniň nowatdaky beýany bolanyny bellemek gerek. Nawtalşyýaly hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzyň durnukly durmuş ykdysady ötüşi üpçün edilge. Milli ykdysadiyetimiziň ähli pudoklaryna özgörtmeler amala aşyrylýar. Türkmenistan dürli urlarda ykdysady ötüşiň gazanylmagy netijesinde maýy goýum mümkinçilikleri hasam artýar. 10-11 sentyabr aralygyna Aşgabatda geçirilen maýy goýum forumy Türkmenistany ygtybarly we iri ykdysady kuwaty eýe bolan döwlet hökmüne ýene bir gezek görkezdi. Şunun bilen baglanykda dünýä jemgyýetçiligine, hususan halkara maýy düzümlerini ýurdumyzyň maýy goýum we ykdysady mümkinçilikleri bilen tanışdyrmakdaky ähmiýeti bellenirli. Şeýlekem bu forum Türkmenistanyň maýy goýum çekmek üçin döredilen ähli şertler bilen tanışdyrmakda möhüm ähmiýete eýe boldy. Şeýlekem Türkmenistan bilen Awganistanyň serhadine energetika uly kommunikasiýa desgalarynyň işe girdilmeginiň we düýbüniň tutulmagynyň Türkmenistanyň ägir türlü taslamalary durmuşa geçirmekdäki mümkinçiliklerini bütün dünýä görkezeni gaýdyrly. Durmuşa geçirilgen bu möhüm ähmiýetli taslamalar diňe bir uňa gatnaşyjy ýurtlaryň däl, eýtem tutuş tebitiň döwletleriniň durmuş ykdysady ötüşine de oňyn täsir eder. İki dostlukly ýurdum gatnaşyklary özara hormat goýmak, hoşniýetli goňşuçylyk, dost-soňluk ýörelgelerine daýanýar. Munyň özi bilelikdäki giň göçürli taslamalar amala aşyrylmagyna, hususan uly kommunikasiýa ýalňyç energetika orlaryna taslamalar durmuşa geçirilmegine öz aýdyň beýanyny tapýar. Bellenilşäli durmuşa geçirilýän iri taslamalaryň hataryna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjeti, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjeti, demir ýol ulgamlary aýratyn orna ýelýär. Şunun bilen baglykda bu taslamalaryň üstünlikli amala aşyrylmagynyň diňe iki ýurdun halklarynyň bähriýetine däl, eýsem sebitdäki beýleki goňşy döwletler we halklaryň durmuş ykdysady ulgamynyň kämilleşmegine de goşun toljakda beýlenildi. Sonra Birleşen Milletler Uramasının Türkmenistan'daki hemişelik utkoşturucu Teşlapatçenko Türkmenistan'ın maýy goýum forumynyň hemde Türkmenistan'ın we Awganistanyň serhadinde düýbi tutulan we işe girilen desgalyň möhüm ähmiýetini belledi. Türkmenistan halkara gün tertibiniň möhüm meseleleriniň çözgütlerini işläp taýýarlamakda, jogapkärçilikli hemde öňdönürçilikli jemeleşmek bilen durnukly ötüş maksatlaryna ýetmäge gönükdirilen umumy tagallara işe gatnaşýar. Şunda energetika howpsuzlygynyň döwri we ulgamynyň töredilmegi aýrylmaz şert bolup çykjy. Belenilşäri Türkmenistan beýdürejekli ýoly ýygy derle ýerip, sebit we ählimum derejelerde parahatçylyk hemde durnuklylygy putulanyrmaga, dostluk we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny giňeltmäge, döwletler we halklaryň arasynda netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmäge gönükdirilen giň möçürli işleri durmuşa geçirgen. Şlapatçenkanyň belleşi ýaly her bir ýurdun ykdysady aýdan durnukly ösüşi, parahatçylygy, howpsuzlygy we saatlaşykly ösüşi putulanyrmagyň möhüm şertdigini köp ýyllyň tejribe suwd etdi. Türkmenistanyň hemme taraplaryň saatlaşykly ösüşiň üpçün edilmegine, tutuş tebide ähmiýetli taslamalaryň amala aşyrylmagyna uly gyzyklanma bildirilmegi hemde ykdysady ösüşe maýy goýum serişdeleriniň çekilmegi, ýurdun ykdysady taýdyň kuwatlanmagyna bolşýaly durnukly ösüş maksatlaryna ýetilmegine aýratyn ähmiýetliler. Briefing görnüşli halkara maslahatyň dowamyna çykyşlarda bellenilşi ýaly Türkmenistanyň daşary ýurt maýydarlarynyň netijeli işlemekleri üçin ygtybarly hukuk büniýady döredildi. Bu bolsa Türkmenistanyň amala aşyrylýan maýy goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilmegine gatnaşmaga gyzyklanma bildirgen kompaniýalarynyň işe düzümleriniň sanynyň artmagyny şertlendirgen. Häzirki döwürde Türkmenistan ähli ötüşiň çäklaryna möhüm orna ýelýär. Bu bolsa sebitary hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmegine, halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýygy derli ösdürilmegine ähmiýetliler.
Ähli momy maýy goý maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, ýordun ekspert kuwwatyny artdyrmagy, ulaw üstsäçer geçiligleriniň mümkinçiliklerini ýokarlandyrmagy, degişli ugrulary boýunça ýödere tejribe alşylmagyna giň ýol açýar. Munyň özi häzirki döwrüň möhüm ugrularynyň hatarynda kesgitlenirli. Türkmenistanyň Owganistanyň eň ýakyn goňşy döwleti bolmak bilen ýordun syýasy ykdysady durnuklygynyň öpçün edilmegi üçin halkara tagallalarynyň birleşdirilmegi ugruna çykyş edýändigini, Owganistanyň Türkmenistanyna işleri wagtlaýyn ananlaryň wekiliniň çykyşyna bellenildi. Şunuň bilen baglykda Serhadabad Turgundy demir ýol geçilgesiniň Türkmen-Owgan serhedinde täze demir ýol köprüsiniň açylmagynyň arkadan ak ýolu bilen Serhadabad-Herat gaz geçirjetiniň hemde Serhadabad-Herat optika süýümli ara gatnaşyk geçirjetiniň guruluşy işlerine girişilmegini, Turgunly demir ýol beklediniň Gurup portuny amarlar toplamynyň hemde Turgunly Sanabar aralygyna demir ýoluň guruluşyna başlanylmagynyň, şeýle hem Owganistanyň Herat vilayetine yerleşýän Nurel Jahat elektrik beklediniň işe girdilmeginiň taryhy ähmiýeti bellenildi. Bu desgalar asyrlyň dowamyna kemale gelen we häzirki taryhy döwürde täze mazmun bilen baýlaşdyrylyp münasip dowam etdirilýän Türkmen-Owgan hoşniýetli goňşuçylyk we doganlyk gatnaşyklarynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Şeýlelikde geçirilen briefing netijeli häsiýetli bolup, gahrman arkadagymyň başyna başlan oňyň özgertmeleriniň häzirki wagtda hormatly prezidentimiň parasatly baş dönlüğüne rowajlyklary beklenýändigini aýdynlygy bilen görkezdi.